Halkymyzyň milli buýsançy hataplanylýan adyr ruwaýaty urulan ahal-teki bedegleri özleriniň owadanlygy, ýennamlygy bilen taryhyň dowamyna dörejiligi adamlarynyň ünsüni özüne çekipdir. Dögürlen we nesilleň arbaarlanşygyny emele getiren beýhisli bedegler insanyň kalbyny joşduryp, ony beýik işleri ruhlandyrypdyr. Alhym joşgyny emele getirýän ahal-teki bedegleri häzirki döwürde de sunuga deserleriniň çeper dörejiligiň täze görnüşleriniň döremegine giň ýol açýar. Ahal-teki bedegleriniň asyl mekany bolan Mehriban watanymyzda insan galakly atlyň hormatyna uly dabaralar ýaýbanlandyrylýar. Her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesine geçirilýän Türkmen bedeginiň milli bayramynyň hormatyna gurulýan maslahatlar, bäýatleşikler dünýä ýüzünde şöhrat gazanan atlara bildirilýän hormatyň nowatdaky beýany bolup durýar. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyny gurulan gözden geçirilişde görkezilýän sunuga deserleri, çeper dörejiliniň ajaýyp nusgalary, ýurdumyzyň dörejilik işgärleriniň zergärliň, halyçylyň, ahal-teki bedegleriniň çeper keşfini döretmekde ýokary netijeleri gazananlygyny, olaň ganatly bedeglere bolan söýgüsini, alham joşgyny hasam aýdynlygy bilen aýan edýär. Bu ýerde türkmen atşynaslarynyň ihlasyndan kemal tapan nurany bedegleň ajaýyp keşfi, olaň häsiýetli aýratynlyklary, dünýä atşynaslaryna haýrana goýýan renk tazaşygy, beden guruluşy aýdyn görünýär. Munyň özi çeper dörejiligi gol ýapan işgärliň, halyçylyň, zergärliň, beýleki dörejilik işgärleriniň bedeg keşfini ýokary derejede döretmäge ören jogapkärçilikli, hemme taraply isada çemleşýänliklerini görkezdi. Sergide goýulan dürli eserler, medeni gymmatlyklary we bedegleň keşplerini beýan edýän şekillerde halkymyzyň insan gylykly bedeglere bolan söýgüsi, şabad atlar bilen türkmen tebigatynyň ajaýyp sazlaşygy, şeýlede ahal-teki bedegleriniň dünýä nusgulyk aýratynlyklary öz beýany tapypdyr. Türkmen bedeginiň milli bayramynyň hormatyna gurulan bäýatleşige gatnaşyjylaryň eserleri sergiye gatnaşyjylarda ýakymly täsirler galyrdy.